Ve en son belligimiz Müslümanlar onlar Ramazan ayı kutarıya näme diýäs? Her bayramda bolşalakka sonunda bayram namaza gidilýär. O bayram namazyny kılmak Müslüman doğanlar bizim mezhebimizde näme Hanefi mezhepte erkeklere wajib. Ve zenanlara hem gitmekliğe ruhsat berilýär. Ve bizim Müslümanların iki tane bayramı var. Bir näme Müslüman doğanlar Eidul Adha, Kurban bayramı ve yine bir näme Eidul Fitr, Fitr bayramı diýip aýdylýar. Näme yani Ramazan bayramy. Şu bayramları hem bize kim bayram edip berdi? Alemden Rabbi olan Allah Teala öz gatyndan şunu bize näme bayram edip berdi? Peygamberin dili bilen, peygamberin sünneti bilen bize şunu näme bayram edip berdi? O şol iki bayram bizim ıqtikadymyz bilen, imanymyz bilen, dinimiz bilen bağlanşykly we dinimizin şigarlary. Dinimizin bir nişany şu iki bayram. Şu iki bayramdan başka bizim bayramımız yok Müslümanyň. Haçanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelenne rivayet hadiste gelýär. Qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine ve lehum yevmani yel'abani fihima faqala ma hadha el-yevmani ma hadhani el-yevmani qalu كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر رواه أبو داود. أبو داود تقرأ حديثنا أيضا عشان في خمر صلى الله عليه وسلم مدينة قلنا مكة مدينة قلنا مدينة لرن كسان بايرم باركا شاط لنا بشوخنا بشوخ النامة قيمان يعني كنر شرنا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara yıllanıp diye ma hazanil yevmani bu ikisi nemedir diye. Şonna olar aydiyalar ya Resulallah bular diye cahiliyeden galan bizim bayramımız diye. Yani cahiliye İslam'dan önkü döwri goňasyp cahiliye diýil. İslam'dan önkü ýaşaýyş. Şonna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye olara? İnnallaha qad abdalakum bihima hayran minhuma. Allah Teala size diye bu ikisini diye çalışırdı diye yerini ütkötü diye. Bunun ikisinin yerine iki tane bayram verdi diye. Yevmul Adha ve Yevmul Fitr. Eidul Adha Kurban bayramı ve Ramazan bayramı diye. Görüyorsun? Şurada burada da Peygamber näme cahiliye Arapların ölçü bayramları bareken. Öylece uruş günlerini belleyen ekenler ya plan tayfa uruşuptur, yeňiş kazanypdyr, yeňiş günni işleri alakka şu günki 9. may şolaňa böyle şoň alakka näme ata babasından gelýän ýörelgeler bareken. Emma näme esaslanýarlar olar? Wahya dine esaslanýar, öz tire taýpasyna we şuňa meňdeş zatlara esaslanýar eken. We Allah Taala şu näme diýip poziýa hukmyny ýatyryar İslam bilen. We Peygamberimiz näme diýär? Allah Taala size näme? Şundan has hayrlysını berdi diýär. We bizim bayramymyz musulmanlaryň planning bayram eden günü däl. Allah Taala we Peygamberiniň bayram edip beren günleri. Şu bizim iki bayramymyz. Şulara gaty ähmiýet bermeli. Şuň kunna biz özümizde musulman diýip bers, emma kapyryň bayramyny belleýäs. Mysal üçin täzeýli we öz musulmanyň bayramyny ıqtiqadyň bilen, imanyň bilen baglanşykly bolan, diniň şigary bolan bayramymyzy kan ähmiýet berilmeýär. Bellense de oňalak bellenmeýär. Ol kapyryň bayramyny edýän çykdyjysyny bunu eden ok. Kafirlämi gurbanlykda gurbanlygyny kesmeýär. Şoňa sörmeli. Şu bayramlarda musulman olanlar bayram namazyna hukman gitmeli. Oğlan şok hemme ayalgy çağırma bayrama çykarmaly. Täze eşikler giymeli, bezenmeli. Awunam owadan libaslarymyzy giymeli. Bir mihmançylyk etmeli, gutlamaly. Awa çağılamyzy hediýe sowgat alyp bermeli. Unutmaýan şu bayramlara garaşar ýalak etmeli, söýdürmeli şu bayramlara. O şu nesille dowam etmeli, şu peselmeler şunu. O Peygamberimiz hem şey diýen eken, awadan libaslar giýýän ekenler. Sahabeler bir-birini gutlap näme diýen ekenler, Allah sizden we bizden kabul etsin diýen ekenler. Bizem näme musulmanlar şu görnüşde bolmaly.